Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Assalamu alaikum Zapara. Salam, Murat Bay, bağımın. Bar. Sağlık korunluk mu özüňizem? Sağırny oturansyň. Şükür. Buyur, Murat. Yemme Zapara hana dünkü şol Türkiýede İstanbul'da Azerbaycan halkynyň ýa diasporasynyň geçiren mitingine bizine mene Türkmenistanly ýyldaşlarymyz şol sanyny bizim täzelikde ýaşlarymyzyň göreden Gyzyl Alma ýanky dernegiň wekilleri, ýolbaşçylary öz plakatlary bilen gelip gatnaşypdyrlar. Menem ýyldaňyny gördüm o zatlary elbetde bular ýaly işleriň netijesi tarihte soň ýyl galyrjak zatlarda bir günne baha berip bolmaýar bedilýän işleri. Ýöne onu da aýtmaklyk zerur ştaýda birege gollaw bermek, kömek etmek, onu da ol hak iş üçin, hak ýol üçin, hak zat üçin men dogurluk, dostluk, goňşuluk pardy diýip düşünýän. Täp berde Azerbaýjanyň territoriýasynyň elinden alynanyna alaýyk 30 ýyl bolup barýardy. Şo döwürde olar şeýle kanagat edip garaşdylar halkara guramalary, edaralary, döwletleri. Şulara şu diýişde territoriýasyny ýygyna gaýtaryp almakda kömek eder. Ýok bolmady. Ondan bu konflikt 3-4 gezek mewjanyatly ýenem ýatdy. Ýöne şol dawa, şol ýanky beadalatlyk häzir bugüne çelip çözülmeli. Bu meseleni düýpli seretmek gerek. Şoň üçin men tahypanda 20-30 minutluk soň gurulun edip beren. Menem şu meseleler bilen meşgullanan we gatnaşan adam 90-njy ýylda şol ýemeden Bakudan bosgun bolup soň gaýtda şol tragediýa bolan Bakudan paromly zatly samolyotly şol ýeme Krasnovodska getirilende menem şu ýigitlerimiz gelip şolara kömek edip şu taýdan Moskwa, Yerevana uradypdylar da şu gaçaklary. Men o zatlary hem jyňy aýdyp beren näme üçin boluş dawa nerden gelip çykdy. Şu separatizm goýda dertmeýän şuny görüp otyp 30 ýyllap şol uruş köräp durdy. Şoň üçin taparagy edilýän işlere we taryhy bilýän adamlar elbetde dogry dürüst düşüner. Emma bir tarapdan çykyş edýän ýa edilýän işlere kembahyl berjek bolýarly ýa bilemek men görüpçülük edýärlimi ýa şulara ulumçylyk edýärlimi düşünmedim. Bolup geçýän zatlary goňşuň öýýänti kazen gelip çilim çekjekmi şoň odundan tutaşdyryp şular ýaly bolup durdy. Şoň üçin taparagy men sizden etjek haýşym şol Gyzyl Alma barady biraz giňrek ýene bir aýtyp geçdim. Men sahypamda da soňra gurulun eder. Onuň dünkü geçen mitinge bakanlyk berseňiz sebäp o taýda meden hyzmatlaryňyz işleriňiz kän ýaşlar bilen bilelikde. Ondan gelecekde näme netije berip biler bular ýaly arkadaş, bular ýaly gatnaşyp. Ine şu zatlar barada bir gysgaça aýdyp berseň. Murat, ýanky dernek meselesi ilkulak bunu bizim başta bir lokan zeruriyeti yok diyen ýalarak düşünjedik. Ağzı bir olur, bırdak eder, demeder, ayaklanar, örgütlenir deyip şeyle düşünjedik. Yani gördük. Bir promolaşan, bir promo bolman, lokandat edip bolmajağını düşündük. Şoň üçin dernege gurulmadyny oňaýak bolduk da. Dernegem şu Türk arkadaşlarımız bilen olan kömegi bilen kurully hemayet bilen ýanky dünkü badar onu geçirilen mitingem ýanky Azerbaýjanyň beýat hereket diplerine var. Şoň bilen biziň ata watan Gyzyl Alma dernegimiz bilelikde urnady şu mitingi.
O menden şu uğlanını etseniz bir paylaş ettiler, menem uğlan ettim. Deme, şu ayda Karabağ meselesi bunu büyüklü anırdan gelen tarihi vardır. Bunu biz ne Fransa'nın Cumhurbaşkanı Macron'un ne Putin'den ne Putin'in yankı medyasından ne Amerikan medyasından ne Avrupa'nın medyasından öğrenme derurluğumuz yok. Bu tarihi bir gününe çenli katı oğuliyet o kimin kulağının bağdığından biliyet o sebeplerinden biliyet bu sebep nemesi yıkılmakan emedilen neme bu yeke Karabağ nemesi Edil Karabağ'a mengeş uyutköşü nemeli ehli sebep nemesinin içindeki yerlerde köp yerlerde bunu donduruldu zamarojnu konflikt köp yerde kan yokuşuk oldu son çözüldü iş çözüldü ine men tanap bereyim şulun hemmesi bir poçuruk bilen bir skema bilen bir ulugroman altına edilen neme ve Tacikistan yadına düşendir. Doğru. İkincisi Fergana Dali'nin nemesinde oğlunu Türk misketin Özbek nemesi Karabağ Demirad Kasetya Abhazya onun Pridnipr yani Moldova'da yine de bir tane var şu an yadıma düşüyor. Hemmesi bir roman demesinden edilen bir kapirkan aşağına demedilen konfliktlerdir. Türkmenistan'da da şun fitilini yaktılar. Yönü yanmadı. Levit'te yadına düşen orada. Evet. Sen okuyun. O fitlerini yakıp demedip fitili yaktılar yönü yanmadı da o konflikt olur ya kul neme yoktu da. Başka bir topor yerlerde de edecek olur. Kavir yerde tuttu, kavir yerde tutmadı. Bu hemmetin anırtında yani bir böyle onu kuru, beylek böyle pegu deyip ikrana kuruması vardır. Kağıban içinden böyle şolon poğaçırkudur, şolon elinin iyişidir. Bunu damaroz ettiler. Bu konflikti. Evet abi. Ortadan teatirini taklama için edilen demeler deme. Çeçen demesem şudur. Ne bulun hem mecen kökü birdir. Özbek Kırgız davası var. O Özbek Kırgız davası vardır. Bu milletler arasındaki dava değerler. Sonra katı doğru düşünmelidir. Azerbaycan bilen Ermeni milletinin ağdı birliği alak ağdı birlik. Beylek milletlerin arasında yok. Yani o istitakta yer titrendir. Yadına düşen orada Ermenistan'da. 86. yılda. O. Ne sonra şu Ermenilere en ulu kömek veren Azerbaycan'dır. O da ne Gorbaçov'un dağıdın çıkışlarına dağıdına seyretsen de aydiyandır böyle. Yönü son yani Karabağ'da Ortaya'nın memesi vardır. Vayen garnizonu vardır. 76 mı? Yadıma düşen orada. O yani deme samolyot iğnenine şunu yarıyalar da kömök samolyotunu. Onun separatist Azerbaycanlılar ettirdi deyip nemettiriyerlerde. Şimdi Sovet dövründe gözüne getirip gör. Yani adamların eline o da konup geliyken o vadı değil, konup geliyken artilleri iskineme bilen atıyorlardı. Samolyot. O da bir kuğun informasyon çıktı. Dan şu informasyon eklemeden fiil ayırdılar da. Onu dine bu önder edip biliyordu. Şu 76. garnizon, ortadan garnizon şu adam vardır Karabağ'da. Bu oyunun anırtında şoları yalak rahatlar yaptığındır yani algı operasyonu değil ya da şu informasyonun nemesine
halkı ağlap buğlap nemedip. Böyle Karabağ'ı damar oldu ettiler. O çözüp bolyan meselen çözüp bolma diyalog ettiler. Yani çözecek devletler var, ne Minsk ne grupları vardır. Şonu hiç vakit çözmeyecek gruppa adnemelerde vekillerdir şolar. Çünkü çözülmeyeni istemeyen vekiller. Onu ne demekten Birleşen Milletler uğramağın kararı vardır. Azerbaycan'ın territorial bütünlüğü barada. 94. yılda 93. yılda bir kuştapar çıkandır. 3 mü 4 tane kararı vardır. Sonra köp devlet çekimtel oy vazirrası diye de o 40-50 tane doğru diye 4-5 tane yok diye de biz onu kabul edemiz yok diye. Şu kabul edemiz yok diyen devletlerin adını okuyup görün kimler çıkar? Şu Minsk grubunun içinde 4 devlet çıkıyor. Yani şolarım şu konflikti çözmeli mi şimdi? Hiç vaktim çözmediler. Çözme niyetlerim yok. Onu gerek vakti ulanıyorlar. Ödüm damar olsun konflikt. Bu konflikt İran'a da gerek. Şunlar damar olsun konflikt. Ortaya da gerek. Fransa'da da gerek. Amerika'da da gerek. Yani konflikt. Yani üçüncü Cahan Uruşu başlayacak orada şu real konfliktlerden, yani damar olsun konfliktlerden başlamalılar. Ermenilerin ilk başlanıp Karabağ bilen başlamadı. Yani 4-5 ay bundan yani Azerbaycan ile Türkiye'nin arasında geçen deme var, nefte provot var da bu aylarda başlattı. O Karabağ bilen hiç demediği yeri yok. Nemçin ettiler. Mesela şu aylardan elendi. Bu konfliktin ardında ulunemelen blokları vardır. Oğlu bilsiz tarihi o bilmeyen oradan görüp bilmersiniz. Alga piratsası bilen her türlü hikayeler demedilendir. Mesela ne şu tayda. Bizim iyi işimiz var mı yok mu? O ikinci meseledir. Bizim iyi işimiz doğan mı? Komşu mu? Şu oyun bizde de oynanıp atıyor. Yani başka formatında. O zatları görüp bilmek gerek. Bu Karabağ meselen şoları alarak almırat. Biz on demeni bu tarihi ne Cenab Macron'un ne on beyleki nökerlerinin ne Avrupa Birliği'ndeki bu topar oturan nemelerinden öğrenmeliler. Biz diğer şayetler burada. Hakiki diğer şayetler. Kimin kulağını var çenine görünüp durunda. Kalmırak, yenden sonradan ne şoları alarak Yemek Borsa'nın bir sözü vardı. Ukraynalı'nın kanı cerutsa u halo poşup çubuğu tereşetti. Hocaıyla Rusya'ya olan eline batraklarının saçı tülüyor dedi. Halklar kamşo da yukarıda otururlu bir zat oylap tatbiyalı. Özlerini bekvitli oyunu, siyasi oyun, onun kanlı oyun. Yan kaydan devletin elbette bekvidi var. Bolmasa ne için olursun şey. 30 yıllar sakladılar. Bir ayda çözülmeli mesela. 30 yıllar. O bir özünüz fikir edip görün vatandaşlar. Bir devletin 4'ten 1 bölümünü gelip okupirladılar. Dine Karabağ'da hele o teorekler ki şunun sözlerini aytıp teorekler ki bir topar etrafların basıp alırlar. Yine 4'ten 1 bölümü 30 yıllar başka bir devletin ya milletin elinde. Onu ne edip yaşamalı? Onun nerede 30 yılda bizde akşam 2 nesil bizde kırılıp geçen varsa olurdu da 2 nesil şuşlar real ağır basışın aşağına doğrulup olurdu da görüp oturuyor. Onu vatansız halinde. O içki düşmanlığı pazar edin, o daşkı düşmanlarla deyip pazar edin. Yani şunu halkları, uramaları, devletler
şunu çödeýin çyny bilen ýapyşan mene göremek 30 ýylda. Ýöne şolary konflikt tutuşýar bol iki tarapda. Ondan olar gepleşige giren bolýarlar ýene de şonu rusça aýtsak zabal toy problem. Problem anşa takırdı tokurdu bilen söz bilen basyp ýatyrýarlar. Soňy ýok, ýygy ýok. Näme boldy, ne gyrılan millet boldy iki tarapdan. Elbetde ol iki milletem dogrusyny aýtsak o biziň hemmesi öňkü şol Sowet Respublikalarymyz. Näme Türkmenistana ýaşap beren Ermeni gitmeýär. Ya Azerbaýjana. Başga oram Ermeni bilen Azerbaýjan ödem Karabahly. Ben ne omşum var. Bir eneleri Karabah'tan oğulları Baku'da injiner rahat olup işletiyor ayalı Azerbaycan çağları ne karışık. Bu konflikt bir gidip yatan iki tane milleti yönü parçaladı. Yüreğini bağrını şunu realaytışın yal hakikatten münglerçe de yüz münglerçe yankı internasyonal yankı maşgalalar kururlar o taydı. Azerbaycan yurtda Ermeni gıyda öylönü Ermeni yurtlar Azerbaycan gıyda öylönü şunu real çağılar karışık gitti. 73 yıl Sovet zamanını bolmadık zatları yok bu meselede. Inni şulary diýerligine parçalaýarlar. Inni haýdy tarafa geçmeli, çağılyk kiminki bolmaly. Bu 30 ýylda bir öçmän duran bir agyry, ganap duran ýaraşy. Inni nähilem bolsa şonu Azerbaýjan döwletiniň milletiniň haky bar, kanuny haky bar. Konstitusiýon berkidilen şol territoriýalar Azerbaýjanyň. Şonu bütün bu muny bütün dünýä ikrar edip otyr. Şoň üçin şu mahal beýleki döwletler şu konflikte garşyp bilen Azerbaýjan Ermenistana uruşurlar neden Azerbaýjan öz ýitiren territoriýalaryny almak üçin şu ýerlerde şu söwüş alyp barýan şu territoriýada alyp barýar. O demeýän ordalar çykaýmaly, o nemesi ýok. O territoriýany berýän, yani çykýan. Halk bilen adamyň işi ýok. Şu da men diýjek bolýan zatym o territoriýa şumal özüm pikir edip görgen Türkmenistanyň bir bölegini alsalar Türkmen halky şoňa nähil garar gelip alan döwleti ýa milleti. Odu özüňe basýar ötmese kezeke bir özüňde basyp görelim şu odu. 30 ýyllap çözülmän şu mesele. Bir aýda çözülmeli mesele. Territoriýa şolonky, odal kesgitlenir. SSR döwründe ähli şerhetler kesgitlenir. Eger Azerbaýjanyň şerheti bozulýan bolsa diýme galan 14 respublikany bozup bolýan diýen netije çykýar. Şu ýerle oturulan oýunlar. İslenip güýçlü döwlet gelip özüne gerek ýerini paýyn alyp biljek. Gowşak döwletden ýa erksiz. Biziňki emelsiz hökümdarlyk döwlet. Dargadyp bilýärler 5 minutda 4 döwletiň arasynda. Ine situasiýa şoňa gelýär para. Eger wagtynda şoňa dünýä guramalary ýörüte döredilen guramalar bar, Birleşen Milletler guramaly, OBSE, olby hukuk goraýjy. Şu zatlaryň çözgüdi tapylmaýar. Minskde hiç bir zatyň çözgüdi ýoksa para. Minskden hiç bir zatyň çözgüdi tapylmaýar. Ne Ukraina meselesinde, ne Garabagly meselesinde, ne beýlekide. Olan eden işi ýokdur 30 ýylyň içinde. Eden işleri ýok. O Karabağ nemesinde de o uruş bollar. O günlük 100 samolyotla ortadan yara gelýärdi. O taýda ýanky Ort armiýasy bilen Azerbaýjan armiýasy uruşdy. O taýda Ermeniler nemesi ýok. Ady geçýär. O Ermenistan diýilen ýerin daş o taýda çöreginde ordan tapýarlar. Ermenistanyň ýagdaýyny bir gowulýar. Sowet döwründen bäri bilýär. Ödem yankı Ermenistan'da yer titrenle in ulu kömök veren Azerbaycan'dır Ermenistan. Bizden verdik. Bizden brigadaları iyi verdik. Onun öyle in ulu kömök veren Azerbaycan'dır. Çok azlar vardım sonra ATP 2007 dip avtoparkı vardı. Şu taydanam kalonalap maşinler adamlar gidip şu tayda işlediler, dikerttiler. Ol yankı sonra maşinler boş gitmesin hep adamlar şu maşinlerin üstün qawun arpızının dolup uğrattılar. Men o zatları gören adamlar bilyen bolon zatları. Para. Azerbaycan milleti bilen yankı Ermeni milletinin arasında hiçbir problemi yok. Yani ben şunu bir şayetlerini bir de. Hiç iyi.
Baku Ermenistan'a varan yalak da Ermenice vuruluşayan katı kendidir bak. Baku Ermeniler dünya kadar. Yo onun ýene bir zat aýtmalylar tapara. Şol şumal konflikt Azerbaýjan bilen Ermeni arasynda diýilýär. Ýöne bol şu Azerbaýjan bilen Ermeni Moskwada bolsun, Leningradda bolsun, Aşgabatda bolsun, Taşkentde bolsun. Ine bile oturup iýip içip ine dosýaly gürleşip, goňşaýaly gatnaşyp otylar. Yani dine şolsa territori üçün iki milleti bire karşı koyuyor. O toprak onun üstünde size çelim yıllarca mınglarca neselli yaşatlar bizden sonra mı yaşat? Yani şol territori yuridiski konstitüsyon Azerbaycan'ın. Vermiş onun şu yerleri. Bir oturun rahat. Onun sebebi vardı. Ne için verilmeyen. Yani şol yankı aydanın şol gömülü yatan konfliktler gerek vakti körek koy veren o da diye. Ve o zaman doğru şol. Neyse dostum. Türkmenistan'da da var. Ona mı oynayalar separa? Oynayacaklar. Separatistlerin bağırsa oynayacaklar. Oğlum yeterlik. Yani milletimiz hem mezada düşünüp bile noktada inantıdan. Onun yani bu ikinci mesele var. Yani Türkiye yemeler ne Avrupa Birliği var da şu var. Ulağa da hoş gelýändir. Avrupa Birliği gurdular. Ödem gowy peýdaly şeyler. Tamam. Ýöne hiç kim şuňa Hristiýan birligi diýip at beren o. Doğru. Ha? Hakykatdan Hristiýan birligidir. Oň näme üçin onu beýdiýän men? Ne Türkiýe kapysynyň ardynda 50 ýyllap kapysynyň ardynda durdy. Alnýan nädir? Yok. Hı? Hatta sonra Bill Clinton'ın prezidentliği uğraydıptı. Türkiye'nin hükmen kabul etmeli Avrupa Birliği'ne diye. Ondan sonra prezident çalışıldı. O plan standartına gavat gelen ok, näme gavat gelen ok, son kalanlarına gavat gelýär. Haýsy gavat gelýär, barmak bilen basyp görkezin. Ha? Rumynia gavat gelýär. Serbiýa gavat gelýär. Barmak bilen alıp ya mal näme şu bu topor näme var ya da şu Baltika döwletiniň haýsy bir gavat gelýär şu. Ana ne oyunu şeyini oynayarlar. Danin onam alga proses bilen adamның beýinini çaýkap näme diýerler. Ne Ermeni halky var. 1910-njy ýylda hadisana bilýär. Genasi. Şoň arkasynda Angliýaň badyny gurrun edýän adam var. Bolmasa Osman imperiýasynda Ermeniliň orny beýleki Türkmenliň ornundan ýokardy. Ähli bankirlerim şolardy. Tüjaretiň başyndakylarym şolardy. Ministrler vardy. Bir topor näme wagtda Osman imperiýasynda. Ýöne kışkırdyýarlar, pul berýärler, näme diýerler, gırdyrýarlar. Soňam adam gorunmalar. Öz ýurdumda sen öz nämelerini gırdyra ýörürmü? Ana her zadyň aňyrsynda demesi bar da. O kiçi nemelerim şolun maşalary, meşeleri, piyonlary ýene şoňa meňdeş. Onuň ornundan halk görüyor ýa. Ne Kürt probleminin büyüğünde şo ýatan. O halkın ya düşüncesi yeten ok, ya da şolary ýalak demeleri yeten ok. O Türk bilen Kürt'ün arasında problemi yoktur. Ya onu edýärler. Etsen şeýle bolar. Onuň çözülme ýaly edýärler. Kanun okulundan çözüm bolanokda. Ya 60-njy 70-njy ýyllarda ortaýadyň Moskwaň töweregindäki tokoýlarda yani Türk separatistlerini eýit näme diýerler. Şolun uçepkeler var. Ortaýat niret, yani Sovet Soýuzy. Näme niret, men de orada yani çağlar bilen görüşmäler edemizde bir tokoýuň içinden geçdik de bu näme diýsek şol ýaňky kamplarda Yerdanian kampı var, Türklüğü var. 60-njy ýyllar. O urşam ýok, hiç adam ýok. Yani
Nirelerden geliyor bu da. Onun sonundan ara olucu o Karabağ meselesini Lavrov'tan öğrenmemiş. Ha? Yok oğlum taraf koydu. Mesele şu taylarda. O tayda neytral olan adam yok. Onun şu da atları indi Türk birliğini birleşmeye mecbur ediyor Halmurat. Biz bunu bizim isteğimiz değil. Türkiye devletinin isteği değil. Başka yerde biz övüy, yani biz ortadan himayetini yaşap, biz ortadan için yankı övüyüm değil, üçüncü nemesinden hem yavanla çuğur koyalak nemede. O Avrupa Birliği onun alak, biz bir yetim çağatı yalak Avrupa. Karaşlı yerimiz yok. Şeyler mi? Yani Türkiye'de ne nutkamız biz. Yani Türkiye giyecek, kolye giyirilen o kadar. Yani şu at NATO neyle problemler var. Grecia ölen Türkiye'nin arasında problemi var. Ne o keeper? Keeper. Yaka keeper değil. Orta yerdenizde dev gaz demeleri sapırlı da. Ne o? Onun çok bilen aklı. Şimdi NATO kimin arkasından? Grecia'nın arkasından. Haklı da mı orada şunun arkasından? O Türkiye ne mi? NATO'nun ullokançılığını. Yani öyle. Yani şu loryalak siyasetin nemesi o Türk birliğinin birleşmesini mecbur ediyor. Yaşayacak olduk. Den hukuklu. Biz o Türk birliği değil, belki Asya birliği, iktisadi birlik. Olay mı? O bir devletin aşağında yok, ben demetmek değilen zat yok. Öyle. İktisadi birek kömek olur yalak. Olur yalak bir demek olmadı, bolcak gel. Orada her yerde yaka çıkıyor, yaka al yani. Öyle bir herden bulan birini piyonu, biri ortaya yapınca olmalı, belki yeni birini yapınca olmalı. Öyle baştak nemedik bulan o. Amerika oyununu oynatıyor. O bir yankı global nebelen aradının yönü yankı peşkeleri de haçana şimdi böyle peşke olup geldi. Ne söz sahibi, sözü yefem derdi. Üçüncü yankı neme devletlerim derdi. Üçüncü de yerim yok. Dördüncü, beşinci neme vurulayan neme sınıfta vurulayan devletler. Biz en aşağıda birinci. Şu insan hukuklarının başlığına en tamının biz birinci yani. Yine biz beğenip bilsek yine şu tayda biz birinci. Yani sapara yani sen bir daha da ayttın da biz hiç olmayan o Azya birleşimde öğretmeli mi ne hemen. Yani şu görüyorum o Belarus'ki Puşa'da Yeltsin, Kravchuk ondan sonra yani bir Belarus'un üçüsü birleşip Sovyet Soyuzu'nu dargattılar da sonra şolar özlerinin Slavyan üslubunu da öğrettiler. Yani bizde yağdarını atam hem mezadımız var, yani biz özümüzden şolar yani. Sonra ben kendi karıştım eden ardığım Nur Sultan Nazarbayev, Kazakistan'ın yolu başladı şu devir. Kazakistan'da da yağdarını atamını yarağı vardı. Sonra aydan bolsa da biz Merkez Asya Respublikaları 5 devlet var. Bizim onna biz bileşigimizi, birligimizi yani şular ya aýdymyz ya dermegimiz döret diýen bolsa biz onna şuň kuna düşmedik hiç bir semşe 5 devletin. Yani şoňa başladyk kalmaz. Yığınadan bir ýeri golün hemme ýerden üstlerine hücum etdiler. Şu robotu çatmadı şu karşı durmağı şu devrin Rusya'nın siyasetçilerinin karşısında. Yoksa gül ýaly bilecek de hem ortada hem oşunu var, hem yarağı var, hem milleti var, hem resursu var. Beş devletin resursu birleşenler biz gül ýaly şu 30 ýyllar näçe derejelere barıp getirdik. Hemmemizi parçaladylar. Garada ýatyr her bir. Näme üçin biz Türk dilli milletler bilen dilimiz bir.
Ha? Hem komşu devletler, hem kanunumuz bir, hem dinimiz bir. Näme üçin biz gatnaşmalylar? Saçakly. Näme üçin biz olar bilen dostlukly dogan garnaşlyk gatnaşyklary ýola goýmalylar? Ata-baba biz gatnaşyp gelipdir. Ol asyrlarda internet ýokdy. İçki durmuşy öwrenmäge, bilmäge, bir bilen habarlaşma. Bugun mümkinçilik bar, 20 asyrda. Ha? Beýlekiler hana Hatay diýip otyr, ýüpek ýoly, beýik ýüpek ýoly goýmaly. Şo beýik ýüpek ýolyny ýerleşenek bu döwletler. Näme üçin biz bileresmeler öz dilimiz boýunça, dinimiz boýunça, kanunumuz boýunça. Siýasatman siýasy birleşikleri, bu ykdysady birleşik bolup biler, bu medeni birleşik bolup biler. Berde geopolitik oyunlar var da. Yine Şo da İran'ın yarısı Azerbaycan bilen Türkmen. o. Şeylen Ortaýadyň 60% türkü dilli milletler. Ortaýadyň 60%. O gorkulýan da şo zatlar. Şoň üçin pan-türkizm diýilip demedilýän neme bar bol 40-njy ýyllarda, 37-nji, 35-nji ýyllarda çykanlar. O iň demedip adamlar kırdılar. O pan Slavyanizma diýilen o. O pan-türkizm bolanna pan bolýarmyş. Cinayet bolýarmyş. Näçe adam atılıp gitti demeden. Ýöne gorkut atan eýepasyny o ýazan üçin, şonu öwrenen üçin. Doğru. O Kızıl Alma diýilen deme bu mifologiyada mif bolun türkü döwletlerde bu iň ýasap nemedir? Gadagan mifologiyadır. Bu tarihi 2000'de ýyllanyň milatdan aňryk gidýärdir. Ulu mifologiya. Onu ýa-ni hakiki bir zat diýip demedem de ony baýdagydyr. Ýa-ni şu 16 tane türkü imperiýalar gurulan demeler bar. Şolaryň hemmejesiniň baýdagydyr. Kızıl Alma. Osman imperiýasyna gelýär. Onun näme üçin gadaganlygy bar? Bizim tarihimiz, geçmişimiz, barmaktan sorlu varlan demeden, alıkta Andr Nevski, Yahilak Ortaýadyň bir nemesi var, bolýan oldu. Bu da bizim bir nememiz, tarihimiz. Onu näme üçin biz utanmaly, ya bunu ýokuş görmeli. Doğru da. Halky birleşdirýän neme, mifologiýa bolsa, epos bolsa, näme üçin halk bunu ulanmaly? Bundan başka ýa-ni ters bir zat gözlemelmiş. Bu rasizmmişin, o beýlekimişin, bu näýlek bizim tarihimiz bolanda rasizm bolýardan beýlekiniň tarihi bolany. Ha? Kara deniziň aşagyndan gaýyp turgan geçip bolýardy, Kaspy deniziň aşagyndan geçip bolana. Nabokka. Ha. Sonun naslar ýakyn ýerimiz çymlyklar da para. Derdimize golaýrak ýeri. Näme ol ilerki türkmenler ak paçadan bölüp ol goýak şertnamasyny türkmeniň deňňärsäni siýmini. Bu şertnamasy bilen ýerimize bölünür, şeýit bölünür. Şo da. Kim bölünür? Ortaýat bilen Persiýa. Şonda. Kimden sordy? Halkdan referendum geçirdiler. Şoň üçin bir tarih seyredilenler çleşmenler adamlar bilmän bir zat diýip goýberýärler, onsoň o soňa baryp miras derýär. Hatta agyrdatlar üstünden gelmegimiz mümkin. Şonsudan biz gelmeden kızgın kartış oynap oturan ýalsa para milletimiz nira uğru hanjak döwletimizin uğru hanjak bir hökümet bilen hökümetem däl görüp oturup hem zady satyp soğup çykyp götün kakyp çykyp gitse hani bize çağılymyzy aktyklymyzy galjak ýurt döwlet töwerekdaşymyza mene oýun bolýan oyunçy geopolitikada şonu
yankı içerki padbürüşe de şu tayda Rusya'dan bir sıptıracak gel Xitay'ın bir taraftan geri uğradı gigant hükmünü Avrupa Birliği'nden bir de kesip ayırdılar Nabucco yok Türk milletleri bilen devletleri bilen birleşik bolsak bularga naharna avat wotylar biz ne bir küçük millet ha ulu baylanmışsın oturup olamın yetmeğin howp aslında bu Güzel sıdatları adamlar düşünüp bilen bana hayran halen tapıra oturup oylar bizelerini fikir diyen bir adamlar vatandaşlardan bir ağız bir dünya garayışın giyin erteli bir dünya bir iyimek içmek bilen bir durmuş cemlenen hakkı bir topar zattan emele geliyor daş teoruna da teretmeli biz yaközümüz yaşap bilmez bu devlette bu globallaşan dünyada biz bir seyretmeli biz hükmen yapça bolmalıyız sen yağmurda katı doğru fikir aytdın biz bilmeli kim bilen işleşme biz mecbur şu zatlar köpesini etmeli Kılıcından gamdan duran milletimiz yok öz hak hukuku için görüşük bol bana hemmemiz yazılıp yatır canı olur ayak üstüne galyan çakmaya çok vakit gerek şonu da hemme kızı düşünün arttı tersine de hükümet depemizden basıp dur onu da oyunlarda girip ne açığım bilmem oturan milletimiz var Nereden ne edip tapmalı doğru yollarsa para ne edip düşünülmeli. Gurlap tapar, Almurat gurlöşeli, köprek gurlöşeli. Bunu toğunu çıkar. Almurat bunu staylarda kuturayel bu udin olmasın. Ay güzel onun tapara biz günne dost duran adamda o onun sonra bir zat var da bir adamla bilen hemme zat eyyam diýdik de diýmer zat ikimiz bir indi netijesini görecek böyle adamlaryň bir az düşünjesi artyp edýän çykyşlary bilen edýän hereketleri bilen ana ýaşlaryň näçe gyzylarman döretdiler elbetde maslahat beremdiň aýdymdyň ýanyna duramdyň ene bir ykdysady meselelerde esasanyp ýer reformadyny berde ene bir parlament işler kanunçylyk boýunça işler gidip yurdun içinden adımlar bilen işler botyr. Ine begenler ýandat ýaşlaryny çykyş edip başladylar. Seret hana soňky şu men ýemende Sahypanda bir kede soňky eden çykyşlar bardy. Ine şu nesip boldy, boýup boldy ýanan biri bar. Men aýda dilim bilen ýumrukgarlyky diýjekdi. Ýöne aklyň öýjügi duruşuny. İkimize aydara zat yok o tayda sapara ol hem siyasi raskalatkany beripdir. Bolyan zatları hem şu siyasatyň akly öwüşgünini baha beripdir şu jagagy. Ine döwlet millet ýurt şulaň eline bolsa elbetde tigirlenip gider Türkmenistan aňyrlygyna. Men şu zatlara aýtmakçy bolan her ne bolsa da bar sapara millet näçe ursalar ýyksalar ýok edip bilmändirler aňyny aklysyny öçürip bilmändirler halal zat asfaltda da kata deselerim ýene çykyp şu taýdan bögsüp o ýanlagyň çykyşy ýaly asfaltda bögsüp bar men şoňa begenýär Hudaý şükür şu zatlary gözümüz bilen görüp otyr ine şolara malyk gider ýygyny bilmeýänleri bilýärleri biljekleri düşür inşallah hemme zat bolar gelin onu şu taýda gutoraly sapara soň ýene de ediber çykyş tema köpelse Almurat ağa. Sağ ol. Ay berekella gyzylarmady baýdamyz gyzylarma öwrenmeli bolar. Bolýa Almurat ağa. Bol sağlygyny watandaşlar sağ oturun, sağlykly görüşelim.